Liwap vilayatyna Türkmenawatly bir ýaşaýjynyň agyr urgular sebäpli ýogalanyny, emma muňa garamazdan onuň ölümüni saglyk ýagdaýynyň sebäp bolanyny aýdylyp, degişli derňi işleriniň hem gozgolmanlygy barada maglumat gowuşdy. Geçen ýylyň dekabr aýynyň 21-ni 1980-nji ýylda doglan Nazar Hydirov öz iş ýerini Türkmenawadyň Çağılar keselhanasyna näwelli adamlar tarapyndan gazaply ýenjilip, öýüniň bosogasyna taşlanyp gidilýär. Bu barada Azatlyk radiosuna ýagdaýlardan habarlydygyny aýdýan, özüni Nazar Hydirowyň ýakyn dosty ýokmyny tanıştyran bir adam gurrun berdi. Atlandyrylmazyny soran Türkmenawatly mundan soň Hydirowyň tiz kömek gullugy arkaly vilayat keselhanasyna äkidilendigini, emma onuň özüne gelmän 30 dekabrda takminan sagat 14 töwereginde aradan çykandygyny aýtdy. Ol Nazar Hydirowa serediýän Lukman bilen gurulşanyny, onuň kellesiniň 3 ýerine hematomanyň, ýagny gan öýmäniň bardygyny, şeýle-de operasiýanyň diňe 3 günden soň 24 dekabrda geçirilendigini aýtdy. Nazar Hydirowyň asyl käri tarihçi mugallim ekeni. Ol işsiz galyp, epesli para beren soň Türkmenawat şäherindäki vilayat Çağılar keselhanasyna tekniki howpsuzlyk inженери bolup işe ýerleşýär. Emma onuň soňraky helakçyligi ölümine garamazdan Hydirowa ilki insult 3 günden soň bolsa bagyr serrozy diagnozy goýulypdyr. Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp, ýokurdaky ýagdaýlary gurrun beren Türkmenawatly ýylleşimiz bu waka bilen ilteşigi bolan käbir ýokur derejeli lukmanlaryň we sülçüleriň atlaryny hem tutdy. Emma olar bilen habarlaşyp, bu aýplamalar dogrusyny, olaryň pikirlerini almak başartmanlygy sebäpli bu ýerde olaryň şahsiýetleri takiklaşdyrylmady. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň 37 ýaşynda aradan çykan Nazar Hydirowyň ölümi bilen baglylykda onuň işlän keselhanasyndan we onuň ýagdaýyny sereden keselhana bölümünden ýa-da kanun goraýjy edaralardan, şeýle-de onuň maşgala agdalaryndan nähilidir bir maglumat almak synanyşy netije bermedi. Gal berse-de türkmen mediasy ýurtda amala aşyrylýan jinaýatlar barada dymýar. Mundan tapawutlykda Prezidentiň wezipesinden boşadan resmiler barada ilata habar berilse-de adatçy olaryň işde goýberen düplü kemçilikleri diýilen düşündürüş bilen çäklenilip, başgaça goşmaça hiç zat aýdylmaýar.